الدنيا ارتحلنا عاليا لسنا الذين على الحياة نضام نرقى جموعا كل يوم للسماء حتى يقال عن الجنان Birnäçe doganlar kän soraýa şu sigaryň hukmy we ýa nasyň hukmy. Şol Ibnül Hajar el Haýsemi rahmetullahi aleý bir kitap ýazýar ýörite Tahzirus sikat an istimalil kuftati wal kat. Ýemen ýurdunda bir çykýan ot bolmaly, kat diýär adyna. Eýnehu tembaku ýaly. Biz ýurtlarda tembaku bar. Tembakudan näme bejerilýär? Ýa sigar, ýa nas bejerilýär. Nas tembaku we ahek garylma bilendir. Ibnül Hajar al-Haýsemi kän delaýyl getiripdir. Şol ikisiniň däni haram diýip Bisarahat aýdyp bolmaýa, emma şonda şübhe bar. Şonda däni şek bar. Şoň telekedigine gürrüň ýok diýip, bagadar-ha gürrüňler, deliller getiripdir. Bir kitap ýazypdyr şoň üstünde. Elbetde ýene-de aýdýan, şuňa hiç bir alym haram diýip elam edip bilmäpdir. Sigar we nasa. Emma ýöne ulamalar aýdypdyr, sigar nas diýýäni bir zamanda geldi, Ki şu zamanyň ulamalary haram we halala fetwa berip bilmeýärler diýipdir. Emma eger öňki zamanda, öňki ulamaýy Ebu Hanifa, Ymam Şafii ýalyk şolaň zamanynda eger şu zat çykan bolsa, leharramuhu, olara haram diýerdiler diýipdir. Ez biz şuň içindäki zyýanlar bedenine, malyna, wagtyna, dinine, Agzyn porsudyp, agzyn dişini zaýlap, mädesini haraplap, şol kem bolup, şol ýetmedik duran wagtynda gam-gussa batyryp durşuny göreňde, işdäsini pozanlygyny göreňde we bir towar dertle ike ýaňky 120 däne ýalak sanalyşy ýalak bir towar dertle şi nas we sigar üçin sanalypdyr we hatda ulamaýy ruz düktorlar we Rowanşynaslar däni şy galýano, sigaro şu zatlar üçin sananlaryny göreňde şular haly ýaz kerahat däl. Ýani dogrujaý muň işgali ýok halala halal diýip bolmaýan zat şular musulman doganlar. Her çent haram diýip besarahat älam edip bolmaýar.